Assalamu alaykum merhaban vatandaşlara. İlki bilene bizi şeýle ajaýyp döwürde, ajaýyp ýurtda ýaşamana uly mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arka dagly Qahraman serdarmyda çäksiz minnetdaşlygymy bildirýäs. Ine bugün görüşüňiz ýaly 2025-nji ýylyň 27-nji iýununda Daşow welaýatynyň S.TURKMENBASHYT raýonunda Taze gözellik salonynyň açylyş dawrasy geçirilýär. Aslında mahum bu gözel toy salonu bir näçe ýyl mundan öňem biziň halkymyzyň önümine giren toy salonlaryň biri ýöne emma häzir döwrewap haskem bir obadan toy libaslary, ýokarkyly toy libaslary bize hödür edýär. Gözel salonunda görüşüňiz ýaly iň ýokarkyly we amatly toy libaslar bardyr. Onam näme häzir Jeyhun Production'dan bilelikde tomoşa edelim.